قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب. Hazreti İbrahim'in hatunu aytti: Ey acab, aya men oğlun doğuran ve halani ki men qarrıdım, bu ərim de qarrı şeyxdir. Tahqiq bu zat keng bir zatdır. قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد. Şoňa ferişteler aýtdylar: Ayaten Hudaýyň gudratynyň täçjübe galýanmy? Hudaýyň rahmeti we bereketleri size bolsun ey ähli beyt. Tahqiq Allah tebarak we taala özüne hamd aýdylan nihayet bir uly we azamatly zatdyr. فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط إن إبراهيم لحليم أواه منيب. Pes wagti ki Hazreti İbrahim'den korku ayrılanna ve özüne buğuşluk haber gelenine bizim feriştelerimiz bilen cidel etýär Lut'un qawmynyň barasynda. Tahqiq İbrahim nihayetde halim ve hawlukmazak ve adamlara teessüf etkin ve Hudaýa rucu etýän zatdyr. يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود. Ey İbrahim, Lut'un qawmynyň barasynda şefaqat edip cidel etmekden el çek. Tahqiq sen Perwerdigaryň hukmy geldi we şolara gaýtaryp bolmaýan azap gelýändir. ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب. Wagti ki bizim iýveren feriştelerimiz Lut'a gelenlerine Hazreti Lut şolaryň gelmegine gamgin boldy we ýüregi darygyp aýtdy: Bugün maňa agyr bir gündür diýip. وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزوني في ضيفي أليس منكم رجل رشيد. Lut'un qawmi Lut'un öýüne gelen awadan mehmanlardan habardar bolup çaqqan ýörtüşip geldiler we mundan ozalla olar nihayetde teleke işlerini etýärdiler. Lut aleyhissalam aýtdy: Ey qawmum, bu meniň gyýyzlarym bilen siz izdivac edin. Bular siziň üçin nihayetde pakdirler. Pes Hudaýdan gorkun we meni mehmanlarymyň barasynda ruswa etmäň. Aya siziň araňyzda bir akylly we fikirli haqa taby bolýan ýokmy? قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد. Qawmlar aýtdylar: Ey Lut, tahqiq sen bilýändirsiň ki bizim üçin sen gyýyzlaryňda haqqymyz ýokdugyny we biz oňa howasymyz we regbatymyz ýokdur. Ve tahqiq sen bilýändirsiň bizim isýan zadymyzy nämedir diýip. قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد. Hazreti Lut aýtdy: Ey kaş men size beraber bolar ýany kuwwatym bolsady ýa bir kuwwatly kömekçiге pena getirsedim. قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح
أليس الصبح بقريب. Hazreti Lut'un mehmanları özlerinin feriştediğini bildirip aytıptırlar. Ey Lut, biz sen Perverdigarın iveren ma'mur feriştelerdirmiz. Kafirler sana hergiz zerer ve ziyan yetirip bilmezler ve seni bizim baramızda rosva edip bilmezler. Pes öz ehlini alıp giyeceğin bir bölüğüne ovadan çıkıp git ve sizlerden hiç kim izini gözlemesin meger hatınını alıp gitme. Şoňa da kafirlere nazil bolan azap nazil bolar. Tahqiq şolara wa'de edilen azabyň wagty dan wagtydyr. Dan wagt yaqin dälmidir?